energiýanyň ägirt uly gorlaryny, ýokary önümçilik we eksport mümkinçiliklerine eýe bolan ata watanmy Türkmenistan global energiýa howpsuzlygynyň üçin edilmegine esasy ýurtlaryň biri bolup durýar. Häzirki döwürde Türkmenistan özüniň dünýäniň esasy energiýa ýurdy derejesini hasa berkitdi. Mälim bolşýar ýakyna Türkmenistanyň Sowda Senagat Idarasyna Türkmenistanyň neft we gazy 2020 adly 25-nji halkara maslahaty geçirildi. Şol halkara maslahatyna da bellenip geçirilişi ýaly soňky ýyllarda Türkmenistan Sewidiň iň iri energetika döwletini öwürmek bawatyna uly ýol geçdi. Neft gaz toplumyny durmuşa geçirilen we amala aşyrylýan iri taslamalar şol sanna Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasynyň gurulşy munyň aýdyň misalydyr. Bu taslama iri döwletleri we awraýly halkara maliýa guramalar tarapyndan gollanylýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň en çeňe gedek nyktaşy ýaly täze iri energetika geçirjisi diňe bir Günorta Aziýanyň iri ýurtlaryny türkmen mawy altyny bilen üçin etmäge däl, eýsem ykdysady hyzmatdaşlygy puwtalandyrmagy, Sewitde parahatçylygyň we durnuklygyň berkidirmeginiň iň möhüm guraly bolmagy gündürlendir. Täze energetika magistralynyň 214 kilometrlik bölegi Türkmenistanyň çägindedir. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň kuwatlylygy ýylda 33 milliard kubmetr gaz geçirmäge barabar bolup, umumy udynlygy 1840 kilometr deňdir. Halkara maslahatda Tapy Pipeline Company Limited konsorsiýumynyň Owganistan Islam Respublikasynyň Merkezi Bankynyň wekilleri we beýlekler Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan taslamasynyň ilerledilmegine gadanylan uly öňe gidişlikleri hemde onuň Owganistany parahatçylykly ýol bilen galkındyrmak, bu ýurduň durmuş ykdysady düzümlerini dikeltmek bawatynaky ägirt uly ähmiýetini bellediler. Ata watan Türkmenistan halkara jurnalynyň dörejilik topary bolup, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň dünýäniň iň uly energiýa bazarlarynyň biri bolan Hindistanyň energiýa bazaryna täsirini seljerýär. Ýurdumyzyň dünýäniň iri energetika döwletleriniň biri hökmündäki derejesi tebii gazyň gorlaryna berilen baha bilen tasdiklanyldy. Eger uly galkanyş gaz käniniň we beýleki bir näçe iri känleriň açylmagy bilen Türkmenistan mawy altynyň tasdiklanan gorlary boýunça dünýäde 4-nji orny önämli eýelep Aziýanyň gaz bazarynyň iri agdasyna urildi. Bu gaz ýatagynyň Senagat taýdan özleşdirilmegine girişilmegi gaz podugyny amala aşyrylýan iň iri möçberli taslamalaryň birine urildi. Bu ýerde önümçilik kuwaty ýylda 30 milliard kubmetr haritlik gaza barabar bolan zawodlaryň üçüsi işe girildi. Eýsem Türkmenistanyň suwd edilen tebii gaz gorlarynyň global energiýa bazarynaky orny näme? Gelin ilki bilen muny seljerelim. BP kompaniýasy tarapyndan ýaýradylýan BP Statistical Review of World Energy June 2020 adly maglumatnamada bellenişine göre 2019-njy ýylyň ahyryndaky ýagdaýa göre global suwd edilen gaz gorlarynyň jemi 198,18 trillion kubmetra barabardyr. Bu bolsa suwd edilen gaz gorlarynyň jeminiň häzirki sarp ediliş möçberi saklanyp galan ýagdaýynda da 49,5 ýyldan soň utorjakdygyny görkezýär. BP Energy Outlook 2020 maglumatnamasyna göre global gaz bazarynyň ullugy 2050-nji ýylda 5 trillion 300 milliard kubmetra barabar bolmagyna garaşylýar. Bu bolsa global gaz howpsuzlygynyň üçin edilmegi üçin täze gaz gorlarynyň üstüniň açylmagynyň wajypdygyny görkezýär. Şonu tebii gazyň ägirt uly gorlaryna eýe bolan Türkmenistanyň global energiýa howpsuzlygyny üçin etmekdäki orny has aýdyn görünýär. 2007-nji ýylyň ahyryndaky ýagdaýa göre global suwd edilen gaz gorlarynyň jemi
167 trilyon 200 milyar kub metre barabar olan bolsa, bu gösteriji geçen yılın ahirine kadar göre tam 200 trilyon kub metre, yani 192 trilyon 200 milyar kub metre çelli barıp yetikler. Yani son dövrde sarf edilen meşhurda hata almandı. Sonki 12 yıl doğamında global su edilen gaz oranı cemi 37 trilyon 600 milyar kub metre artıklar. Son dövrde meri dünyada öldürülen TV gazı meşhuri 41 trilyon kub metreden hata alandı. Son 12 yıl doğamında dünyada cemi 78 trilyon 900 milyar kub metre barabar täze TV gaz oranının üstaçılıklar. Demek, son 12 yıl doğamında ehli su edilen TV gaz oranının 21,14 götürmeyi Türkmenistan'ın hali değiştirdiler. Bu olsa Türkmenistan'ın global enerji fonksiyonuna koşulduğunu aydın götürüyor. Yakın gelecekte Türkmenistan, Owanistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiriciinin durmuşa geçmegi bilen Hindistan'ın gaz bazarına baryan ilkinci transmilli gaz geçirici bolmağına garaşylýar. Ma'lum bolşýaly, Türkmenistan Xitay gaz geçiricisi hem Xitay'ın ilkinci transmilli gaz geçiricisi bolupdy. Türkmenistan, Owanistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçiricisinin durmuşa geçmegi bilen diňe bir Owanistan'yň, Pakistan'yň we Hindistan'yň gaz bazarlaryna oňyn täsir etmän, eýsem bu gaz geçirici Aziýanyň gaz kartasynyň täzeden çydylmagyna getirer. Hindistan'yň diňe bir Aziýanyň däl, eýsem dünýäniň esasy ykdysadyetleriniň biridigini, yakyn geljekde bu orny has berkitjekdigini hasaba alanydy. Ata watanymyzdan göz açalýan bu gaz geçiriciniň ähmiýeti has düşünükli bolýar. Bu gaz geçiricisiniň durmuşa geçmegi bilen dünýä ilatynyň taýýarlygyna golaýynyň mesken tutýan ýurtlaryna türkmeniň mawy Türkmen TV-gazı ulgalyklama bildirýän, özüniň artýan TV-gaz üstegini Türkmen TV-gazı hasabyny kanatlandyrmak Hindistanyň energiýa bazary 2007-nji ýylda çelli her körkezden 2 hisseden gowrak artmagyna garaşylýar. Şonda TV-gazyň orny, ýani Hindistanda sarf edilen enerji çeşmelerinin adına TV-gazyň orny häzirki wagtda artyp oturmasa, bu körkezjiniň yeni 30 ýyldan 10 götürmeçeli çıkmagyna garaşylýar. Häzirki wagtda BB kompaniýasynyň berýän maglumatlaryna görä, Hindistanyň sarf etýän TV-gazyň meşhuri 60 milyar kub metre barabar bolsa, bu körkezjiniň yeni 30 ýyldan 4 hisseden gowrak artyp 241 milyar kub metreçeli artmagyna garaşylýar. Bellemeli zat Hindistanyň gaz bazary 1980-nji ýylda bary ýogy 1,11 milyard kub metr bolan bolsa, bu körkezji 1990-njy ýylda 11,16 milyard kub metre, 2000-nji ýylda bolsa 25,14 milyard kub metre barabar bolupdyr. Bu ýurtda gaz sarf edilşi 2010-njy ýylda 59 milyard kub metre barabar bolan bolsa, 2015-nji ýylda gaz sarf edilşi azalýar, 47,18 milyard kub metre barabar bolýar. Emma gaz sarf edilşi soňraky ýyllarda ýene artmaga başlaýar. Eýsem Hindistan bu artan gaz islegini nähil kanagatlandyrýar? Gelin ilki bilen Hindistanyň häzirki suw edilen tebii gaz gorlarynyň meçhörüni seljereliň. Geçen ýylyň ahyrynky ýagdaýa görä, bu ýurdun suw edilen tebii gazyň meçhöri 1,13 trilyon kub metre barabar. Häzirki içerki önümçilik saklanyp galanyna suw edilen gaz gorlary 49 ýyla ýetýär. BB kompaniýasynyň berýän maglumatlaryna görä, Hindistan 2010-njy ýylda 25 milyar kub metreden gowrak tebii gaz öndüripdir. Bu körkezji 2010-njy ýyla gelende 47 milyar kub metreden hem gowrak bolupdyr. Emma 2015-nji ýylda Hindistanyň içerki gaz önümçiligi 29 milyar kub metreçeli pete gaçypdyr.
Geçen yıl ahirindeki adayına oku, bu körpezi ortaça 27 milyar kubmetre vardır. Gelecekte, yani 2050 yılda Hindistan'ın içerki gaz ölçülmüşlerinin 96 milyar kubmetreseli artmanı arasılıyor. Maglumatlardan görüşme diýäli Hindistan 2000-nji ýyllardan başlap tarp etýän gazynyň belli bir bölegini import etmäge başlaýar. Bu ýurt 2010-njy ýylda 11,5 milliard kubmetre tebii gaz import edipdir. Bu görkezji 2015-nji ýylda 20 milliard kubmetre bolan bolsa, geçen ýyl Hindistan 32,9 milliard kubmetre tebii gazy import edipdir. Ýa melek geçmeýän Hindistan 2050-nji ýylda jemi 241 milyar kubmetre tebii gaz harapyny arşylýar. Şol döwürde Hindistan'ın içeri gaz ölçülmüşlerinin 96 milyar kubmetre bolmany arşylýar. Härki döwürde Hindistan'ın tebii gaz importyny meşhurlygynyň ýyllyk 30 milyar kubmetreden harabalandy. Ýene 30 ýyldan bu ýurdun tebii gaz importy tak 5 ýylda artyp 145 milyar kubmetre barabar bolsa gerek. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiriş tartamasynyň ýyllyk kuwatlygynyň 33 milyar kubmetreden harabalandy. Hindistanyň 2050-nji ýyldaky gaz islerini kanagatlandyrmak üçin belki de ýakyn gelecekde şu gaz geçirişiniň ikinci tapkary barada halkara görüşmelerin başlandy. Maglumatlardan görüşme diýäli Hindistan ýakyn gelecekde häzirki tarp etýän gazynyň tat 3 hissesini barabar tebii gazy import etmeli boljakdygyny görkezýär. Şol döwürdäki Hindistanyň gaz bazarynyň importa garaşyllygy bolsa 60 götürme barabar boljakdygyny hasaba alynmada ygtybarly hyzmatdaş öz borçnamalaryny doly ýerine ýetirýän ýurt bolan Türkmenistanyň mawy altynyna Hindistanyň bel bağlamagynyň sebebi düşnükli bolup durýar. Şeýlelikde hormatly prezidentimiziň bellep geçişi ýaly Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi baradaky bu taslama oňa gatnaşyjy ýurtlar üçin ykdysady bähbetlerden başga-da dostlugyň, hoşniýetli goňşuçylygyň hemde umumy awadançylygyň we gülläp ösüşiň maksatlaryna gabat gelýän netijeli hyzmatdaşlygyň hakyky köprüsini ögürilmäge günükdirlendir. Bu taslama gelecekde merkezi we Günorta Aziýadaky we umuman tewitdäki ýagdaýlara oňyn täsir etmäge, iklimde syýasy we ykdysady ara gatnaşyklaryň tutuş ulgamyna goşmaça durnuklyk bermäge okyply bolar.